Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştoqlary. Hormatly tomoşaçlarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizin täze sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 29-njy ýunyna sanyny. Aşgabatda Hadar samiti geçirilýär. Daşary ýurt aýdymçylarynyň Türkmenistana konserdi. Karantin düzgünniň wagtyny gyýtgaldy. Tomsoň çoğulu günlerinde günden goranyň ýaly habarlar ýetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Aşgabatda Hadar samiti geçirilýär. Şu güni paýtagtymyz Aşgabatda Hadar ýaka döwletleriniň 6-njy samiti geçirilýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna geçirilýän sammitde gatnaşmak üçin ilki bilen Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, soňra Iranyň prezidenti Said Ibrahim Raisi, Qazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew we Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin ýelli. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda ikinji gezek geçirilýän Hadar sammitiniň wakalaryny gyzygyny bilen dünýä jemgyýetçiligine ýetirmek üçin Aşgabatdaky Arçavil mehmanhanasyny Medpugat merkezde öredildi. Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnaly bilen bir hatarda köp sanly yerli we daşary ýurtly habar beriş terişleriniň wekilleri Hadar sammitiniň çäklerine bolup geçýän wakalary Arçavil mehmanhanasyny Medpugat merkezinden öz okuyjylar köpçüligine ýetirýär. Hadar samiti barada aýdylanda bu samit ilkinji gezek 2002-nji ýylda Aşgabatda geçirilipdi. Bu samitin üstünden 20 ýyldan soňra ýene-de Hadar samitini Aşgabat kabul edýär. Ma'lum bolýaly, ikinji Hadar samiti 2007-nji ýylda Iranyň paýtagty Tehranda, 3-nji Hadar samiti 2010-njy ýylda Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda, 4-nji Hadar samiti 2014-nji ýylda Russiýanyň Astrachan şäherinde we 5-nji Hadar samiti 2018-nji ýylda Qazaqstanyň Aktau şäherinde geçirildi. Aktau samitinde uzak ýyllaryň dowamly özara gepleşikler geçirilip, taýýarlanan Hadar deňiziniň hukuky ýagdaýy baradaky konwensiýasyna gol çekilipdi. Daşary ýurt aýdymçylarynyň Türkmenistana konserdi. Agal welaýatynyň Akbuda etrawynyň Nowruz ýaýlasyndaky Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki meýdançada halkara dörejilik dawarasy geçirildi. Oňa ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň sungy dusatlary gatnaşdylar. Ýurdumyzda ähmiýetli wakalaryň öň ýanyna konsertlaryň geçirilmegi asyrly däwe urildi. Aşgabatda geçiriljek 6-njy Hadar sammitiniň öňü syrasynda bayramçylyk şowkuny döretmäge gönükdirilen dawara ýerine ýetirjileriň öz oşly zehinini hemde janrlaryň köp türlüligini görkezdi. Oňa meşhur daşary ýurt artistleriniň gatnaşmagy dörejilik işçiligine täze tergi berip ýurdumyzyň meden durmuşyna ajaýyp waka urildi. Bayramçylyk konsertinde ýurdumyzyň meşhur sungy dusatlary bilen birlikde bir näçe daşary ýurtlardan görnükli aýdymçylar, aýdymsaz toparlary, şolsana Täjikistan Respublikasynyň Fardawys Hashimow, Russiýa Federasiýasynyň aýdymçy Mary Krainberry, Arctic Asti topary, bu ýurduň Tatarstan Respublikasynyň Jockey Box Trio topary, Tunisdan Amani Suisi, Şwetsiýadan Dr. Alban, Birleşen Arap Emirliklerining Balkis, Russiýa Federasiýasynyň hemde Azerbaýjan Respublikasynyň Emin Agalarow, Türkiýe Respublikasynyň Demet Akalin, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Aykon çykyş etdiler. Türkmen artistler tarapyndan ýerine ýetirilen kuştepli tansaý bayramçylyk çäreşini aýratyn joşgun berdi. Onuň jadalyjy mukamy hemde tanslar arkaly ýerine ýetiriş usuly hiç kime beýpar goýmaýar. Daşary ýurtlaryň ýerine ýetirjileri hem türkmen kärdeşleri bilen birlikde kuştepdiniň akabasyna goşuldylar. Karantin düzgünniň wagtyny gyzgaldy. Hatay Halk Respublikasy ýurda gelýän daşary ýurtly seýahatçylar üçin hökmany karantin düzgünniň wagtyny gyzgaldy. Bu arada Hataýyň saglyk goraýşy boýunça döwlet komiteti habar berýär. Ozal karantin düzgünniň wagty 14 gün bolan bolsa, täze buyruk bilen onuň möhleti 7 güneçe azallandy. Hataýyň saglyk goraýşy boýunça döwlet komitetiniň koronavirus ýukunjunyň ýaýramagynyň öňüne almak maksady bilen taýýarlanan gözükdirjide daşary ýurtdan Hataýa gelýän ýolagçylaryň karantin düzgünniň möhleti 14 günden 7 güne ýetirildi. Şondan soňra 3 gün öý gözegçiligine bolmaly. Hataýyň saglyk goraýşy boýunça döwlet komiteti karantin düzgünniň möhletini azaltmak baradaky çözgüde koronawirusyň omikron görnüşiniň ýagdaýy nakyp gadalaşma bilen baglanşykly kabul edendigini beýlenilýär. Hatay bu ýokunjuň öňüne almak babatda uly ösüşler gazandy. Ýurtda ençeme sanjymlar işlenip dirip, ýokunçlyga garşy görüş güýçli alınıp barlýar. Golaýda täzeden emele gelen koronawirus ýagdaýy gözegçilik astyna alınıp, çäklendirmeler gowşadylýar. Tomsoň çoğulu günlerinde günden goranyň.
Türkmenistan'ın Sağlık Goraýşy Derman Senaty ministrliginiň Sağlyk Goraýşyň habarlar merkeziniň berýän maglumatyna görä, tomuz mewsumine howanyň aşa gyzmagy netijesinde günüň 7 şohlarynyň goranmak zerurlygy ýüze çykýar. Şeýlekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk düzgünlerini dogry we dogry berjaý edilmeler. Gartaşan we dowamly keseller bolan adamlar Lokmanyň gözegçiligine bolmaly. Kiçi ýaşly çağlara howanyň aşagydan makalyna daşary çykmak maslahat berilmeýär. Möhüm zerurlyk bolmasa, erden saat 9:00-dan öýlen howanyň salkynlaýan makalyna, ýagny 18:00 çelli daşary çykmazlyk, mövsüme görä açyk renkli, nak matadan tikilen eşikleri giyinmek, günüň şohlatyndan goranmak üçin kelle başgap giýmek, ýaglyk taňynmak, saýawan götürmek, arasy agyz suwuny ýanyň bilen almak maslahat berilýär. Şeýle-de günüň dowamyna gerekli mukdarda 2-2,5 litre arasy agyz suwuny içmeli. Tomsan ysy günlerine dağa açyk meýdanlara gezelenişleri guramazlyk, açyk meýdanda işleýän adamlara mövsüme görä giyinmek maslahat berilýär. Tomuz aýlaryna iýmit önümlerine has ünsü bolmaly. Gök bakça önümlerini, miweleri, süýt we süýt önümlerini köpräk ulanmaly. Ýagly we ajy taganlardan daşta bolmaly. Qaqadylan et we balyk önümlerini şohlaty iýmitiňizden aýyrmaly. Naharlar esasen gaýnadylan we buğlanan görnüşinde taýýarlanmalylar. Indi mehriban müştaklar, Atawatan Swede saýlanan habarlar gepleşmeden şu günkü sanyna size ýetirmek isän habarlarda şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmen wekiliýetiniň Vietnamdaky duşşuklary Kerki şäherinde suw serişdelerini dolunduruş merkezi dörediler. Türkmen toporlary AFK-nyň kubagyny ýeňiş gadanly ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtymyzdan giň işleýän okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyzda ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'tan Atawatan Turkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň inneki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.